göçmelerin tede yaşayan yerimi görkezim gelýär. Bugun tede bir gydyklajykda. Men pikirimçe gydykly tapmamaňyz da mümkin. Tuvalet banyam görkezjek. Men iňňe komnatda yaşayanym üçin men özüme aýratyn tuvalet banya bar. Öz komnatymda. Ona men giriş kapym. Ona tuvalet banyam, aňarda da klozetim. Beter men üçin amatly bolýar. Hemem abaşada men pikirimçe köplençe edilýän zatlaryň biri. Mesela master bedroom diýen iňňe spalnylary tuvalet banyaly gelýär. Hem amatly bolýar, hem tat bolýar men halaýan zatlaryň biri. Onuň köp kwartirada atlarda iň azyndan 1,5-2 banya köpsünni. Eger diýelim mesela 3 komnatly kwartira bolsa, biziňki 3 komnatly kwartira 2 banya bolýar. Şoň üçin o tarapyny men halaýan, häzir de görkezjek. Benim ýaly edili komnatymda eger diýeli öýe gelip eşigimi çalşyp göne sowa düşjek bolsa mamatly ýa-da yerden turup göne duşasym geldi. Öz banyajygym şeýler ajak. Elbetde duşumy da diýen da täbäp arendalynýan ýer. Köpsiniň duşu diýen bolanak. Bärden ataçmadan etýän zatlarym. Keçijek öz ýüzüme ulanýan kremlem zatlanma. Tualetim. Rakovinajygym. Garaz. Men şeýle amatly görýän men özüm üçin yerden turýan, girýän, aşam gelen gitýän komnatdaşyňa bolyn eger komnatdaşyň garaşasyn gelmese amatly ýa-da diýeli işden gelýän ýa-da diňe sowa düşesin gelýär komnatdaşyň sowa düşýän bolsa garaşmaly bolýan, etmeli bolýan. O tarapyna men beter halaýan. Garazyna giren ýerimde komnatga mözi bärde bolyn. Şeýleje.